Esselamu Aleyküm hormatly ýerleşler. Şuňky çykyşymda dünkü saparatly we halma söýünüp söhbetleş. Buradalarda. Sonra o teman başına cuma sapar hakynda başladylar şu tutulanma barada. Bir kanun hareketleri vardı başladılar. Sonra bir hili men öz pikirimde bir hili on Türkmenistan'ı bir Türkiye devletler birleştirmeli, Türkiye'nin lideri koymalı diýenýäli äherde ýetleşik alyp bardylar da. Indi men size plat diýjek saparatly halmasy, öňe bir Türkmenistan böyle başladylar. O ýurda barjakdyny çöktü, şöyle bir maksatlar var. Indi Türkiýe birleşdirjek bolýar. Şun öýdi men hiç kim tarapynda da şun öýdi watan dönüp, watan satjak bolýar. Ol döreden gadyna da bermek diýip o Türkmen bilen Türkmen at takynlar. Şu da atlardan sen uje pikirin, pänin nähil adamdyň bildirýär. Başga ýerine bäşme gazanlar da işe verecek adamı yok ya. Göremem bilen yok. Üç Türklerden bäşme han tamam. Orsa ýurdu satyp bäşme han tamam. Bu pul aljak bolýar. Yani düşünem de olsa. Türkmen halkyny şunu ananma şurada bolýar. Şu analiz edip görün diýen atlarny. Öňkü diýen adamlar häzirki diýen. Apşe pikirler baş. Pikirim yok, burada maksadım yok.